Salam aleýkum dostlar we doganlar ýagdaýlaryňyz gowumy janyňyz sagmy men ýene täze wideo bilen garşyňyzda men Begmyrat Otuzow dostlar bu gün Türkiýäniň meşhur porçalarynyň biri derotti ýagny biziň dilimizde ukrop bolýar ukrop da orsça bolýar ukrop diýýäs başlalyň onda.